Salam eziz ýurtdaşlar, salam watandaşlar, gelin gyzlar Arslan bege hemmäňiz hoş geldiňiz. Bu gün ynha sizi ekrana şu günki şu ýere ýygnanmagymyzyň esasy sebäbi şu ýerde bir şu günki telegram Halkyň sesi telegram kanalymyzda bir wideo goýuldy-da, Türkmenistanyň içinden gelen Aşgabat şäherinde ýerleşen bir belli bir bazary, Teke bazarynda ýaňky siwil polisler diýesan, polis eşigini geýmedik, ýöne sada graždan eşikli bir polisler türkmen zenanlaryna nireden geldiňiz, haýsy ýeriň Aşgabadyň ýaşaýjysymy, ýaşaýjysy dälmi, kimlikleriňizi, pasportlaryňyzy görkeziň diýip basgy edipdirler-de. Şu ýerde şo wideony seredenimizde. Hemem şo ýerde gelin-gyzlar wideo çekipdirler şo polisleri. Şonda polisler gelin-gyzlara basgy etjek bolupdyr. Näme üçin wideo çekýäň? Wideo çekmek gadagan. Siz niräniň ýaşaýjysy diýip, şeýdip türkmen zenanlaryna ýaňky bir bäş manat çörek pulsuny tapjak diýip şo ýerde bazarlarda söwda-satyk edip oturan zenanlarymyza gaty bir elhenç bir utanç beriji derejede basgy edipdirler. Bu näme diýmek? Ýene-de şu jenaýatçy topara hyzmat etmek diýmek bolýa-da. Ýaňky polislerem özüni hukukçy diýip ýören, belki olar polisem däldir, MHM işgäridir, kim bilipdir. Ýaňky hukuk goraýjydyr, sebäbi eşigini ýa-da biz onuň udostowereniýesini hiç bir zadyny görkezmezden gelip zenanlarymyza basgy edipdirler. Şu ýerde ýene-de şol jenaýatkär başymyzda hökümet sumak diýýäs, bir bikanun ýagdaýda gelen bir hökümet bar. Şu günki günde Türkmenistanyň başynda. Şolara hyzmat edip indi şu garyp halkymyza garyp diýmek bilen men özüm şo sözi aýtmana utanýan sebäbi garyp dälde her kimem şol bir çörek pulsuny gazanmak üçin şol bazarda oturyp zenanlar çagajyklaryny eklemeli, öý, öý, öýüni eklemeli, şeýle bir ýagdaý bilen şo taýa gelipdirler. Emma polisler şolary basgy edip, sen Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy bolsaň, şo ýerde oturmana haky bar, başga bir welaýatdan ýa-da başga bir şäherden, obadan gelen gelin-gyzlara ýer ýok diýen ýaly pikir bilen şeýle bir nemäni orta getiripdirler-de. Şol jenaýatkär topara hyzmat etmek bolýar bu. Polisleriňem, ýagny hukuk goraýjylaryňam edýän bu bidüzgünçilikleri şol jenaýatkär topara hyzmat etmeklik bolýar. Ýagny kanun daşynda bir sen kim saňa rugsat berdi ýa-da haýsy bir kanuna salgylanyp sen şeýdip gelin-gyzlarymyza bir basgy edip bilýäň? Haýsy kanun bar şo? Şo şo temany biz bu gün gündeme çykaraly, şu temadan bir öz pikirlerimizi orta alyp maslahat edeli. Bu bolup duran bidüzgünçilikleri halkymyza ýetireli diýip şu gün ynha siz bilen şu ýere ýygnanyşdyk watandaşlar, gelin-gyzlar, mähriban ýigitler hemmäňiz hoş geldiňiz. Kimde nähili pikir bar şu hakda? Baş üstüne Leýla hanym size eliňizi galdyrdyňyz. Baş üstüne hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Sag boluň Aýjahan abla. Salam ýurtdaşlar. Salam kärdeşler. Meni fikirim birde indi bu hökümet ýok bolsa, döwlet ýok bolsa bizeni ýurtumyzda kimden rugsat alyp nirä barmaly? Özi ine görlüp durgan adamlar. Özge saýaradana gegen emes bu adamlar. Bu gegen aýal gyzlar satuwçylyk etmeke bu Aşgabata ne maşyn bilen girip bilesen. Ne bir adam başga Taşoguzdan ýa bir Marydan ýa bir näden bolsa, ne-de bir aýakda girip bilesen. Bu nähili ýurt boldy bu Aşgabat? Niçik ne bu? Indi buny ýa otdelny çykaryp taşlamalymy? Aşgabat al. Ýatsynla ana o näle, haramkulyla. Berdimuhamedowla ýatsyn şu Aşgabatda ýaýylyp. Özge nädip taşamaly ony bir şäher etip. Ana şundy hala getiripdirdi bul adamlany. Bu milletlerini. Millet aýryşma bulanyki. Özbek bolsaň Aşgabatda sen nirden gelgensen, nişetip ýörüpsen bu ýerde dep, ýene daň şu gelgen ýeriňe git dep duradylar. Özlerini güni şu şu halkymyz ine şu Marydan gelgen ýurtdaşlarymyz bar, Aşgabat Aşgabata Çärjewden ýenem bir Taşowuzdan gelgen nälerimiz bilen güni görüp görüp oturtdylar. Ulanyň nanyny ýapajaklaram, çörekini ýapajaklaram şu Marylylar, Çärjewliler, Aşgabat näler, Taşowuzlylar ana şunda ýerden gelgenler. A başga ýerden gelgen emes. A bular bolsa Aşgabatnyň aýallary ondin näler bilen unç u kadar nämes, şugurlanmydylar. Çörek ýapyşma bilen, nätişme bilen, lekin diňe söwdaçylyk bilen şugurlanadylar ular. Ana bu ýerde men no diýjek men. Bular indi şundin halkyny esgermidi. Öz halkyny halky sypatynda görmeydi, adam sypatynda görmeydiler. Nirden geldiň, nişetip ýörüpsen, ne erkeklerimizi girgizediler bu Aşgabat degen ýere, ne aýallarymyzy girgizedi. Bolmasa şu Taşowuzyny, Çärjewini, Maryny tapkany bilen şula Aşgabat, Aşgabat bolup durupdy. Pagtamyzyny ekemiz, Ony puluny bugdaý ekemiz, bugdaýlarymyzy puluny, ýer asty ýer asty ýer üsti baýlyklarymyzy pullary bütün Aşgabat gurluşyna getädi. Ýene bula bizeni nirden gelgensen, çetip ýürüpsen, ne üçin gelesen dep, ony şundy etediler. Ne üçin bizeni şundy etdirip aýry tutady bula. Özge seýaradan gelmedik-ku. Öz ýurtumyzda özlerimiz ýürüp bilmegenden soň başga ýurtdan nişetip ýürjek sen. Hälem ýagşy Türkiýe oňuşdyryp goýupdy şunça halkymyzy. Eger mysal üçin 5000 halkymyz bolsa bizäni 3000 halkymyz Türkiýede ýürüpdi. Bular nişetmeli onda. Ürde ýürme, berde ýürme niçik adam bolup gitdi bular. Ýok, bize taza Türkmenistan kurup, ýurtumyzy tazalamalymyz. Bütün diýip, dibi damary bilen tazalamalymyz indi. Indi şundy ýagdaýa geldi halkymyz. Polat sag boluň söz bergeniňiz üçin. Sag bol Leýla hanym. Dogry. Ýaňky bu ýurt başynda oturan jenaýatkär topar şu halky bölümlere bölüpdir-de, ýaňky näme diýilýär ol? Ýaňky millet aýyrmak diýilýär-de, genosidligiň bir görnüşi diýip düşünýän men şoňa. Sebäbi sen Aşgabadyň diňe Aşgabady ösdürmeli, diňe Aşgabat, Aşgabat diýip öňe çykmaly däl ahyryn. Başga welaýatlary hiç düşünmediňmi diýip, ýa pikir edýäň-de ynsan. Ynsany şo ýerde genosid bir ýagdaýa getirýär-de. Näme üçin Aşgabada gelmek gadaganmyş? Näme üçin Aşgabatda söwda etmek gadaganmyş? Ol Türkmenistanyň her bir ýaşaýjysyna degişli dälmi? Bahar hanym baş üstüne size söz bereli. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Şu Türkmenistanyň içinde sen Daşoguz, Bolu, Mary, Lebap haýsyndan bolsa-da biz Türkmenistanyň watandaşy. Ine Türkiýede her ýerden bardyr Istanbulda. Islese jaý alyp bilýärler, islese işläp bilýär, gezip bilýärler. Biz özümizem Türkmenistandan gelen, ýöne ýabanjy. Ýabanjy bolsagam arkaýyn gezip ýörüs, gelip bize polis sen näme edip ýörsüň diýen zat ýok. Indi soň zamanda gaçak bolup galyp zat edip o zaman neme pasport, dokument kontrol ýapylýar. Biziň Türkmenistanda bir wagt ýadyňyza düşen bolsa Nyýazow Krasnowoddan, Aşgabatdan, başga Mary, Lebapdan Daşoguza gelip girjek bolsaň wiza açdyrmalydy. Şony ýadyňyza düşýärmi şolar? Men biziň gelinimiz Krasnowodda ýaşaýar. Her gezek dädesi ölmedik dädesini öldi diýip telegramma ugratdyryp, şeýdip sroçny edip şeýdip geçip gelýärdi Daşoguza gelende. Öz welaýatyň arasynda wiza. Bulam biziň sessiz edip sessiz otyrys. Näme üçin biz wizaly Türkmenistanyň halky wizaly girmeli öz welaýatlarymyza? Ana şeýdip gepläbilemizak şondan. Telefony bize polisler alyp berenak. Biz özümiz pulumyz bilen diş dyrnak bolup işläp şeýdibem telefon alýas. Näme üçin biziň telefonymyzy gelip durup barlap bilýär? Şo wagtynda biriniň telefonyny barlan wagtynda beýlekilerem üýşsün daşyna. Şu ýerde bir neme bolsa-da Türkiýede bir polis birine biderek bir gelip bir zat diýsin polis diýip gaýgy goýmaýarlar ony. Bütin millet bolup daşyna üýşýärler. Biz näme edýäris? O oň telefonyny barlap dur diýip beýlekilerem telefonyny sumkasynyň düýbüne salyp gaçyp gidýärler. Ine şeýdip şeýdip biz özümizi ýaman öwretdik bulary. Şo ýerde näme üçin bir aýala gelip şeý diýen bolsa bir zenan maşgala, beýleki töweregindäkiler näme? Sen aşgabatly bolsaň aşgabatly bol, senem Türkmenistanyň halky. Daşoguzly ezilende aşgabatlylar bal iýip oturanak, olarda-da ezilip ýörenler bar, baýy baý, garyby garyp, iýmäge çörek tapman oturanlar bar. Kim kwartirant bolup meň towuk ketegime gelip ýaşarka men bir bäş manat alsamkam diýip oturanlar bar. A polisler kimi gorýa? Polis ady üstünde polis halky goramaly. Meni gelip biri ursa ýa süýreklese gelip maňa hossar çykmaly şolar. A ýöne olar öýden ak gelip durup seň telefonyňy almaly yzyndanam ýör bir ýana otdele ýöre o ýerde seni biri gelip gorkuzmaly birisi gelibem owadan geplemeli şeýdip sen oňa bir topar pul bermeli. Pul işlemäň ýoly. Indi Türkiýeden inşaatçylar barandyr şo ýere. Bilgeşleýin özüniň tanýan gyzlaryny, söýgülilerini o türki görkezýär, şoňa baryp bir zat diýip barýar, salam, beýle gepläp durýar ýanynda, sen biziň aýal-gyzlarymyzy şeýdip geplediň diýip, eýýäm şony deport etjek diýip bir topar puluny iýýär. Ine şo Türkiýede şony gürrüň berdiler. Men şeýdip deport bolup geldim diýenleri bar biziň işlän ýerlerimizde. Masgara. Bu Türkmenistany masgara edip otyr. Nähili döwlet siziň döwletiňiz diýip. Polis diýe duran ýeriňde şeýdip diýe arkaýyn diýe barlap bilýä halkam diýe gorkup durlar diýe-de näme üçin siz beýle gorkak diýeli. Biz halk bolup bara birine bir zat diýen wagtynda beýlekilerem üýşüp barmaly şoňa. Näme diýip dursuň sen? Bizem bileli şu bir aýyp iş etdimi bizem bileli. Diýip üstüne hüşşermeli. Akylyny başyna getirmeli bu polis diýen millediň. Polis, MHM hemmesem şeýdip pul işleýär. Ses çykarmaýas, biriniň ýanyna gelse aňyrky biri gaçyp gidýär. Ozal bulaň agzy tagam tapdy. Iti iti çagyryp urýar-a, şony ýalak etdi-de. Biziň halkymyz hemmesi agzybirleşmeli aşgabatly bolsaňam senem agzybir bol näme üçin daşoguzly gelipdir biziň daşoguzly milli näme ýurtdaşymyz näme üçin sen muňa beý diýip dursuň daşoguzdan aşgabada gelen wagtynda sen näme üçin muny beýle ezikläp dursuň Näme hakyň bar diýip geplemeli. E beýleki şu telefony meň elimden alan bolsa sen näme üçin meň elimden telefonyňy alýan diýip gygyryş durup kanunda barmy kanunyň haýsy ýerinde bar çykar şu ýere kanun çykaryp goý maňa okap ber diýsin. Birisi gelermika ýanyna. Ýöne şeýdip polisleriň aýlygy az şeýdip pul işleýärler. Komitetlerem şeýdip ezip otyrlar. E halkdanam ses çykanak. Özümiz günäkär hemme zadyna. Aýaklansynlar wideo gaýtam şeýdip birine şeý diýip dokument sorap näme üçin sen telefon edýäň beýleki biri wideo çeksin ugratsyn bäri hsm habary ugratsyn ine halkyň hossary täze Türkmenistan hsm habar halkyň hossary halkyň elinden çekjegi şony bilsinler wideo çekip çekip ugratsynlar bäri. Sag bol Bahar hanym. Arslan bey size söz bereli. Hoş geldiňiz. Baş üstüne. Esenlikler ildeşler. Sag boluň çagyranyňyz üçin hanymlar. Men ilki bilen şu taýda ünsüňizi çekmek isleýän ýerim ildeşler, bizde döwlet sistemasynyň ýokdugyny şu şu bolan ýagdaý görkezip durda. Ilki bilene şo gelen ildeşlerimizde-de Türkmenistanyň pasporty bar. Şo pasportda näme näme diýen many berýär pasport? Şu pasport Türkmenistanyň çäginde ýöreýär diýen manyny beredi. Şo pasport Ýok pasportyňyz bilen meselem Türkmenistanyň her bir ýerinde aýlanmaýana-da, ýaşamaýana-da, gezmäne-de, iş etmäne-de hakyňyz bar. Indi bunuň ýaly bolsa bu näme diýmek bolýar? Ýaňky Türkmenistanda kanun işlemeýär diýdigi bolýar bu. Ondan soňra-da bu polisiýanyň şu eden hereketi jenaýatdyr. Özüem nähili jenaýat? Bir aýrymçylygyň gözbaşyny edip oturanda, sen bu ilden, sen bu ilden diýip. Bu nirä eltýär, itekleýär bu meseleler? Milletparazlyga itekleýär-de. Ondan soňam şu meseleler, şu ýagdaýlar ýyllardyr bolup gelip oturandy. Emma käbir ýerinde ýumşakrak, käbir ýerinde gulakdan gulaga geçip gelip oturan ýerleri bardy. Şu wideo hem ilkinjileriniň birisi şu ýaňky bolup duran zady aýdyňlyga çykaryşy-da, gündeme getirişi. O sag bolsunlar bu wideolary çekip ugradytany üçin. Soň şo taýda näme üçin şu adam ýaňky polisiýa işgäri kamerany öçür diýýär. Indi serediň ildeşler şolaryň özleriniň eli bilen edip duran jenaýatyny özleri doly düşünmeselerem bile otyrlar belli bir ýerini jenaýatdygyny. Şondan gorkunjysyna şu kamerany öçürtirediler. Bolýar. Bu taýyna her kim öz düşünjesini özi pikirlener soň. Ondan soňra-da şu kimiň buýrugy bilen ediledi, kimiň akyly bilen ediledi, näme üçin ediledi, kimler etdirip otyr diýen soraklar, bir topar soraklar yzly-yzyna geledi. Elbetde ruslaryň ýaňky akyly bilen, şolaryň ideýalary bilen edilip otan işler bular. Häzirlikçe şuny aýdaýyn, sag boluň. Sag bol Arslan beg. Melike mugallym hoş geldiňiz size söz bereli. Baş üstüne. Hoş bulduk Aýjahan hanym kärdeşler. Hawa, ýaňy Arslan begem belläp geçdi, Bahar hanymam şu ýagdaý köpden bäri dowam edip gelýär, telim ýyllardan bäri. Aşgabada barmak başga welaýatlardan gelen watandaşlara ýasak gibi şolar ýaly bir nemeleri bar. Men özümem Aşgabatda işledim birnäçe ýyl. Şo wagtam gaçyp kowalap gezýärdiler. Ine pylanyny tutup äkidipdir. Ýa ine öz ýoldaşymam şeýdip tutup alyp gitdi. Sen ho biz bir Türkmenistanyň watandaşy ine Arslan beg gaty dogry belläp geçdi. Biziň elimizde pasport bar. Türkmenistan graždany ýa-da olaň dili bilen aýtsak Türkmenistanyň raýaty diýip o taýda Maryň raýaty, Daşoguzyň raýaty diýip ýazylan däl-ä. Diýmek, biziň öz ýurdumyzda arkaýyn gezmäne hakymyz bar, nirde işlesegem, jaý alsagam, hemme zadam etmäne. Aşgabat soňam haçandan bäri awtonomny respublika bolupdyr ol. Ýa Daşoguza wizaly girmeli edipdirler. Hany Daşoguz näme türmemi? Bular wapşe şahyna kakmadykça özünden gidip barýarlar-ow. Ine şuny iberen, şu wideony iberen ildeşimize köp köp sag bolsun aýtýan. Şular ýaly edip her kim paýlaşyň wideolara çekiň paýlaşyň telefonyňyzam elletmäň. O telefony näme size polisler alyp berdimi ýa MHM-lar alyp berdimi ýa Putin berdimi? O telefony kapat kamerany kapat diýmäne hiç haky ýok. Isledigimi çekerin, isledigimi goýaryn neme internede. Sebäbi şu özüniň götüniň jenaýatlaryny ört-bas etmek üçin çekmesin, ýaýyrmasyn diýýär. Eger şol hukuga laýyk, kanuna laýyk bir iş edýän bolsa, onda arkaýyn çekip goýup bilerler. Hakyky ýurtda ne döwlet sistemasy bar, ne-de kanun işleýär, ne konstitusiýa işleýär. Ony kagyzda ýazyp goýupdyrlar bir kenara. Şu konstitusiýalar bilen ine internete giriň dänim tanyş boluň ildeşler, ýurtdaşlar. Siziň hak hukugyňyzy şo taýdan öwreniň indi öwrenipdirlerem şol öwrenmedik bolsa şu ýurtdaşymyz ugratmazdy. Kapatmaz diýdi ine. Telefony öçürjek däl diýdi. Gaty gowy jogap berdi. Barmy soragyň diýip. Indi şolar ýaly pert pert gürleşip o nirdäki orsuň hyzmatyny edip orsuň öňünde iki epilip ýaýylyp ýatan polislerden, MHM-lardan, organ işgärlerinden hijem gorkmaň. Olaň ady hukuk goraýjy. Hukuklary bozýanlar olar. Näme üçin men maryly bolup baryp bilmeli däl? Ýa näme üçin daşoguzly Aşgabada girip bilmeli däl? Nirde bar şol ýaly kanun? Bular ses çykarmadykça halkyň üstüne giden bolup ondan bärik bolup bir ara nemesini türkmen balak geýdiňmi diýip etegini galdyryp balaklaryna seretdirip ýör. Ho şu erkekler dagy namys etmeli-ä. Seň aýalyň balagyny senden başga hiç kim görmäne haky ýokdur-a. Ýa-da seň gelniň elindäki telefony aslyşmana ýapat ýap şuny öçür alma diýmäne-de haky ýok. Ol biriniň eýýäm hojalygyna garyşmak bolýar. Näme üçin halkyň içinden baryp polisiýaň öýündäki hojalygyna garyşanoklar? Sen wzýatka alma, sen para alma, sen muny urma diýip bilenoklar. Halky neme mal ýerine goýjak bolýarlar. Hiç zatça görmeýärler. Ýöne halkyň eýýäm gözi açylyp başlady. Interneti 1000 kere kapatsaňyzam halk dogrulary görüp başlady, hak hukuklaryny göz ýetirip başlady. Halka indi mundan soň hiç zat edip bilmersiňiz. Asla şolar ýaly ýerde şo polisiň özüni tutup urmalydylar. Sebäbi siziň hak hukugyňyzy kanuny bozup oturan şolar. Siz bozaňzok. Soňam ile Aýjahan hanym başda girişde aýtdyňda garyp halk diýip soňam düzediş berýäň. Biz hakyky dogry belläp geçdiň. Garyp halk. Halk garyp halkyň O nebtini, gazyny ona hiç soragsyz, idegsiz sömürip otyrlar. Hak hukuklarynam çeýnäp otyrlar. Halkda iş ýok, güýç ýok, aç halk bir ýerde çykyp söwda etjek bolsa eline kakýarlar. Aşgabada barsa deport etýärler. Wapşe güljekmi, aglajakmy bulaň edip ýören zadyna. Deport eder ýaly ho daşary ýurda çykanok olar. Öz ýurdunda gezibilmeýän olar. Onda beýleki ýurtlardanam eliňizi çekiň. Beýleki welaýatlardanam. Näme üçin başga welaýatlarda bir biri restoran ýa bir market açsa şony baryp tapyr-tupur eýelemäne, çökmäne bilýäňiz Aşgabatdan baryp. Wagt şulary aýdaýyn. Sag bol Melike mugallym ynha gowy zatlar pikirleriňizi aýtdyňyzda. Şu ýerde şu ýurduň başynda oturan bir Berdimuhamedowlar barda bikanun bir ýagdaýda gelen biz oňa goşa dyrnak içinde prezident diýýäsde prezident diýmäge asla diliňem barana olara. Sebäbi birki ýyl mundan öň şu ýurduň daşyndan bir žurnalist baryp Şondan interwýu alýada. Türkmenistanyň türkmen halky şo türkmen digi baradamy şo şo temadan bir interwýu alanda şol Gurbanguly Berdimuhamedow şol žurnaliste şu Türkmenistan diýe türkmen milleti diýe şu Aşgabatdan kakaň duşagyna çenli türkmen ondan galan türkmen däldi diýen ýaly bir düşünje bilen şo žurnalistiň soragyna şeýle jogap berdi-de, Şo entägem her bir türkmen watandaşynyň akyllarynda ýaňky erbet bir duýgyny döretdi. Şo edişi ýaly şu wagtam ine şu Aşgabatda näme üçin Aşgabatda şo Teke bazarda şo zenanlarymyza basgy edýärler. Şol Jenaýatyň iň ullakan bir görnüşi şo. Sebäbi zenan maşgalalar öz mellejiginde bir gök-sök ekip getirendir belki, ukrop, petruşka, şoňa meňzeş zatlary ekip getirip satyp bir bäş manat pul gazanmak üçin gelýär o taýa. Başga şäherlerden gelenem şon ýaly bir çöregini ýapyp çöregini şo taýda satmak üçin gelýär. Onam sen millet aýr aýrymçylyk edip indi bu bularyň edip oturany gaty bir utanç beriji jenaýat-da. Şo ýerde şo daşary ýurtdan gelen žurnalistem gaty geň galyjylyk bilen seredýär şo Türkmenistanyň şo başynda oturan bikanun prezident diýip biz prezident sözüni asla aljagam däl agzymyza. Arslan beg baş üstüne ýene-de eliňi galdyrdyň. Baş üstüne. Sag boluň neme. Men şu eşden ýene bir wakam bardy-da şo ýadyma düşdi şuny ýene bir aýdyp geçesim geldi. Şu Çärjewden birisi Aşgabada bir dokument oňartyrmana barady-da bir ildeşimiz soň sen Welaýatly diýip muny kemsidipdirler, garaz gorkuzypdyrlar. Soňam ýaňky Aşgabadyň içindäki köneräk jaýlaryň podýezdine salyp şo taýda hem urupdyrlar. Şo wagtky pul bilen ýyly munuň 2013-di ýalňyşmasam, şo ýyllardatdy garaz. Içeriye salyp muny ýaňky podýezdde urup puluny hem alypdyrlar. Şo wagty neme 200 manatmy ýakyn puluny alypdyrlar-da. Şeýdip ýaňkyny 200 manadam şo döwürler 70 dollara geletdi pul. Şo wagtky kurs bilen-de. Şeýdip garaz ýaňkyny urup goýberipdirler. Mertebesini kemsidip. Bu taýda jenaýat işlenip durda. Bir adamyň mertebesini kemsitmek ýyl kesilýändir. Oňa ýaňky jerime pul bilen jerime salnyp jenaýat jenaýaty ýapylmady. Bu ýyl kesilip jenaýat ýapylady. Soňam milletparazlyk ýaňky bütin dünýäde gadagan edildi. De Türkmenistan hem şol konwensiýalaryň içinde bir gol çeken ýurtlaryň birisi bolup, häzirki jenaýatkär hökümet başyndaky oturanlar şu işlere ýol berip otyrlar. Bular bilkastlaýyn edilip oturany görnüp dur-da gepiň gysgasy. Indi şu taýda zenanlar siz aýdyp geçdiňiz-de, Aşgabada söwda-satyk etmäne bardy zat diýip. Dur hany bu taýda sorag geledi, näme üçin Başga ilçedeki ildeşlerimiz Aşgabada gidip söwda-satyk edip, gününi görüp maşgalasyny bakmaly. Näme öz ilçesinde işmi ýokdy? Ýa öz ilçesinde ýaňky öndüren önümi bolsun ýa önümçesi nämesi bolsa hem ony almaýa halkmy ýok? Diýmek beýleki ilme welaýatlarymyzda halkyň ýaňky durumy ýok. Bu näme sebäpden boldy? Näme üçin bizi beýdip kemsidip otyrlar? Näme üçin beýle bizi aşaglatmaýa bularyň haky bar? Kim bu zatlara hak ýol berip oturan? Aşgabadaky öňe maşynyňdatdy, indi bolsa pyýada hem ýöremez ýaly edipdirler. Aşgabadyň aşgabatlylar baryp näme üçin biziň ilçelerimizde dag aşyp ýörler? Polisiýa biziň ýaňky welaýatyň polisiýalary Aşgabatly nomerleri maşynlary sakla saklamana gorkadylar. Sakla bilmediler. Bu näme üçin beýle bolup otyr? Näme üçin Türkmenistanda birisine köp hukuk berlen, birisine az hukuk berlen? Hukuk ýogam beýleki ildeşlerimizde-de welaýatyňky. Bu näme üçin beýle bolup otyr? Döwlet sistemasy ýoklugy üçin. Şuny goşaýyn dedim, sag boluň. Sag bol Arslan beg. Leýla hanym baş üstüne eliňizi galdyrdyňyz. Bize ne üçin Aşgabatny kuramyzda ne üçin Aşgabatda rahat ýürüp bilimmiz. Gezmeke hakkymyz ýokmy bizäni? Ýa öre baryp bazara çykmaka hakkymyz ýokmy? Ahyr bizäni hakkymyzny alyp ula Aşgabatny kurdyla ku. Akylly şäher diýdiler aldylar pulumyzy baýlyklarymyzy pullaryny bizäniň hakkymyzy aeroport kuramyz dediler aldylar ýenedan ýaňy no stadion kuramyz dediler aldylar gelip gelip indi öz ýurtumyzda bize özlerimiz bir rahat gezip bilmeýdigin bolduk Bazarlarynda ýürüp bilmeýdigin bolduk bize. Bu ne demek bu? Kany muny kime aýtmaly? Özi bizäni bu ýagdaýa salyp oturgan Berdimuhamedowla. Başga hiç kim emes. Organ işgärlary bundy ýagdaýa getirip oturgan. Ana şörde olsun. Ýaňy adamlaram bir-birsini millet aýryşma etedi, sen taşowuzlysan, sen özbeksen, men türkmen dep, indi şundy etip, arasynda uruş çykady, bir-birsine ýow boladylar. Bize, mysal üçin, bize jaý salsak, özümiz, öz öýümizde jaýymyzy salyp bolup, ýaşap bilmesek, arkaýyn bir ýatyp turup bilmesek, bu ne jaýyny salamyz bize? Şu degen deýin, Aşgabatny bize ne üçin saldyk? Ne üçin bize oňa gaýrat edip, pagtalany, bugdaýlany puluny bermelimiz, gazlany, nebtleni pullaryny bermelimiz? A bular Kurmalydan her hili jaýlarda rahat ýaşap, her ýerlerinde gezmeli. A bize bu ýakda pagtalany terip-terip galabermeli. Bu ne demek bu ýa? Şundynam ne bolarmy, ýurt bolarmy şundyn? Bize başga ýurtdan gelmedik-ku, özge seýaradan gelmedik-ku. Ýa Arslanbekni aýtganyndy, bizeni kolumyzda pasportymyz bar, türkmen degen. Türkmenistanly degen. Başga ýurtny adamlary geledi, ýüridi ana, Talyballa geldi, Awazada diňlendi, dynç aldy, gezdiler, ýürdüler, hezz etip, keýp etip. Bu bilen hiç kimiň işi bolmady. Kitaýla gelip ýürüpdi ine, Koreýan adamlarymy, kimler gelip nelerimizi, gazlarymyzy ne etip, şurdan seraýdyn jaýlaryny salyp ýaşap ýürüpdiler-ku. Bu bilen hiç kimiň işi ýok. Muny başçysy Berdimuhamedowla, hemme zatny etip oturgan şula, ýaňy jenaýatny etip oturgan. Bulardan gowulykdan başga zat çykyp durupdy halky üçin. Halkyna zulum ötkezmek, halkyny ýok etmek bulany näsi. Başga hiç zat emes. Bulany niýeti şu. Bizerem indi bize bulany ýok etip, taza Türkmenistanyny gurup, rahat ýaşamak, erkin ýaşamakny ýüzege çykarmalymyz indi şuny. Erkin ýaşaýşymyz gerek. Dünýaga ikki merte gelinmiz. Rahat ýaşaýşymyz gerek, azatlyk gerek, erkinlik gerek bizere. Bizeni erkinlikimizi aldy bula. Azatlykymyzy aldy bula. Hak hukukymyzy aldy bula. Indi no kaldy? Bizerem indi bulara garşy küreşmelimiz. Almalymyz bulany golundan. Erkinlikimizi. Bolady sag boluň. Şuny aýtyn dedim. Sag bol Leýla hanym. Bahar hanym baş üstüne. Şu millet aýyrmagynyň sebäbi indi başymyzdaky jenaýatçy topar-da, ol diňe Berdimuhamedow ýa-da ýegeni däl, ýa-da MHM-si, hemmesi birlikde, hemmesi agzybir şularyň bar-a. Kanunda ýok işleri edýä. Aha, millet aýyrmak diýen zat kanunda ýokdur. Ýöne näme üçin millet aýyry? Biri-birine duşman bolsun, agzybir bolmasyn. Ýanyndakyny polisiýa tutup äkitse, bu näme üçin äkitip barýar diýip gapdalyndaky soramasyn. Goňşyň öýüne bir özbek goňşyň öýüne polisiýa gelip basyp ýykyp äkitse ýa-da öýüniň içine girip barlyýa öýüňi bir zat taşlajak seni günäkärlejek şon ýaly bolanda beýleki biri türkmen bolsa seredip dursun. We näme diýe bir-birine o Hudaýdan tapdy diýerler-a şon ýaly. Şon ýalak agzala etmek üçin millet aýryşmany çykardy. Zor bilen kim bol, özbek bol, başga bol, tatar bol, gazak bol, türkmençe geý, taýha geý kelläňe işlejek bolsaň. Ine zor bilen şun ýalak zady etdi. Tä ýigrensinler. Ýigrensinler biri-birini millet biri-birini ýigrensin diýip agzaly etmek üçin şeýtdi. Daş Aşgabada girip arkaýyn gezibilmeýä, aşgabatlylary ýigrenmez soňra halk. Ine Maryly girsin, haýsy girsin, her gaýsyna bir at dakdy, birine şatyr diýdi, birine gotur diýdi, birine marruh diýdi, ýene bir zat diýdi. Şeýdip biri-birlerini kemsitsinler diýip bu modany çykardy millet aýyrmany. Bu halk şulara düşünmesi gerek. Biziň halkymyz şuňa düşünmeli. Bir wagt biz çaga wagtymyz, ine ýetmişinji ýyllary göz öňüňe getirip gör. Seniň öýüňde jynaza bolan wagtynda goňşularyň, garyndaşlaryňdan öňinçe goňşularyň üýşerdi. Öliňi goňşularyň gömerdi. Hemme ýerde mazarlyga. Gabyr gazmaga-da goňşular men özbek, men başga, gazak diýip durmaýarlardy. Hemme şu toýuňda bolmasa-da ýasyňda şular ýanyňdady. Ine şu zatlary indiki ýaşlara düşündirmeli ýaşulular. Agzybir nähili agzybir bir milletdik biz diýip. Indi näme etdi her gaýsy çar tarapa çaşdy, çaşyrdylar. Ýeke Berdimuhamedow däl o MHM-si bar hemmesem bir Ady üstünde hemmesiniň jenaýatçy terror topary. Şoň üçin gaýtadan bi täzeden halkymyz agzybirleşmeli, ýurdumyzy gazanmaly. Beýdip ol ondan gork, bu mundan gork Aşgabatda köçede gezen wagtyň gezmäge barsaňam köçede gorkup gezýäň. Bir ýerden polisiýa geljekde sen näme işläp ýörsüň mün maşyna äkidýä ýabanjy şubasynda ýatyrýa ertirem sen terrorist tutan ýalak edip her tarapyňda iki polisiýa poýza mindirip ugratýa bu näme be biz näme hala geldik halk bara bular ýaly bigaýrat bolmalyň ýurtdaşlar biz indi gözümizi açalyň ölüpdiris biz öldük ýöne indi direleliň. Nyýazow geldi, öldürdi hemmäni. Ýöne indi direlip, aýaga galyp, ýurdumyzy gazanmaly. Telefonla kamera çekjekmi, arkaýyn çek, berme telefonyňy. Ur agzynyň üstüne. Näme etjek o seni? Olaryň bir ullakan bir tutalgasy bardyr, Owadandepe. Owadandepede habaryndan ýok, özleri oturýar olaryň. Oturybam otyr. Şu wagta çenli atam diýip eňkeýip, toňkaýyp oň eline çenli ogşaýan ministrleri Owadandepeden geçirmedilermi? Haklysam geçdi şo ýerden, haksyz gidenem geçdi. Hemmesini öldürip-öldürip çykaryp otyr. O tä gynanýan zady ýok. Oň ýüreginde rehim, şypagat diýen zat ýog-a. Nyýazowyň, nemäň, Gurbangulyň-a hiç ýüreginde, ýüzünde-de şeýtan oýnap duran. Şeýtan daşlajak bolsaň ine daşlaberiň şolary. Biz indi bar agzybirleşmeli, ýurdumyzy gazanmaly, bu gidiş gidiş däl. O biziň çagalarymyzam ala-samsyk boldy soňky wagtda, haýsy tarapa seretjegini bilenak, näme geplejeklerini bilenak, mekdebe gidip gelýär, mekdepde-de millet aýyryşma, mugallym mugallym ýerini bilenak, okuwçy okuwçy ýerini bilenak, çilim çekip ýörler ýaş gyzlar, biri-biri bilen ýolda saç saç ýolda oýnap ýörler. Biz bu hala geldik. Mundan beteri bolmaz. Şonuň üçin halkymyz agzybirleşmeli, ýurdumyzy gazanmaly. Diňlemeli çykyşlary üns berip diňläň. Abuna boluň. Begeniň. Begenip goýuň, paýlaşyň, biri-biriňize ýetiriň. Ýurdumyzy gazanmaly, aýaklanmaly, indi gorkmaly däl, gorkuzmaly. Kimmişin o biziň başymyzdaky MHM-si, ýene bir zady, polisiýa kimmişin o? Bir çabşygyny süýräp ýören bir ala samsyk gelýede polisiýa bolup halky gorkuzan bolup ýör. Ha MHM polisiýanyň işi halky goramak. O woýennide neme esgerlerimiz gezip ýör biti biti topugyndan dökülip dur. Işçileri aç gurçuklan neme baklaş baklajany gurt goýýamyşlar gurçuk düşüp galypdyr şonam suwa gaýnadyp gaýnadyp çorba etip berip ýör. Başga ýurtlarda gör, esgerlerine nähili edip seredýärler. Bizde esger ýok. Zordan içinde jany bar yrgyldaşyp gezip ýör, ady esger. Özi esger däl, ölüpdir. Çopançylyk edip ýörler. Biriniň bäş manady bolsa, beýlekisini gul tutýar gapdalyna, ol iki manat gazanmak üçin oň gapysynda gul bolup aýlanyşyp ýörler. Bu ýaşaýyş däl bi. Biz dördünji ýerde baýlykda dördünji ýerde durýan bir döwletiň halky. Namys edeliň. Daşary ýurtlarda çykanda ýüzüňe ýüzüňe gepleýä. Näme diýjegiňi bileňak. Meň halkym şon ýaly jahyl boldy diýelimi, mankurt boldy diýelimi? Agzybirleşmeli ýurdumyzy gazanmaly. Sag boluň. Sag bol Bahar hanym gowy pikirleriň üçin. Arslan beg baş üstüne size söz bereli. Şu hanymlar ýaňky neme şu özbek men türkmen diýip şuň ýaly milletparazlyk ediledi-de şu taýa bir temadan belkim uzagamdyr bir düşünjem bardy şuny aýdyp geçmek isledim. Emma haýyş edemen ýalňyş düşünmeňler. Serediň Biziň hakykatdan hem ýurdumyzyň içinde şony şo düşünjäni gaty ýerlikli edip ýerleşdirip bilipdirler-de, sen türkmen bolmasaň, sen ikinji sort adam ýa üçünji sort adam ýaly edipdirler-de ýurduň içinde şony. Şo düşünjede-de köp ildeşlerimiz bar. Indi aýtjak bolatan ýerim, oba türkmen, ýurt türkmeniki bolsa hakykatdan hem. Ýurduň adyna hem Türkmenistan diýip hem goýupdyrlar. Emma gynalýan, nämeye gynalýan? Daşary ýurda çykyp, nireden sen diýseň, Türkmenistan diýseň, inanyň ki, bir musur daşap ýörýän bir millet bolup tanatdylar bizi. Ýaňky türkmen erkeklerini görseň, aýalyny elinden aldyrýan, aldyryp ýörýän bir millet boldy. Hakykatdanam aýalyny hem elinden aldyryp ýörler daşary ýurtda. Öz ýurduň içinde-de şoň ýaly bolup gitdi. Ine türkmen diýip siz Türkmenistan diýeňiz me nemeler ýaňky ýurduň başyndaky oturanlar şumy siziň türkmen bolup bilişiňiz. Milleti öz özüni satyp bilýän iýip bilýän iň aşak ýerdeki düşük adamlaryň ornuna getirdiňiz biziň ýurdumyzy. Her bir halkyň ýaňky dünýädäki abraýy şoň ýaly bir nemelerde ölçenen wagty ýurduň başyndakylardan zat edilip ölçenlerde soňam ýaňky MHM-si barda milli howpsuzlyk diýip şo şolaryň at abraýlaryny ýaňky halky daşary ýurtda sergere diýeýin-de şolaryň hereketlerini şolaryň at abraýlaryny bolup bilşini alyp ýa nemede halkam Bu taýda şuň ýaly geledi o-da. Türkmen musur daşaýan bolsa, zenanyny satyp bilýän bolsa, aýalyny elinden aldyryp bilýän bir millet bolsa, diýmek biziň ýurdumyzyň başyndakylar şunuň ýaly. Biz halk munuň ýaly däl. Şu ýurt başymyzdaky oturanlar şunuň ýaly mertebesiz, abraýsyz bolany üçin biz şu hala geldik-de. Häzir şu düşünjämi inanyň içimdäki ýaly ýerine goýup dile getirip bilmedim. Şuny goşaýyn dedim, ýalňyş düşünmäňler. Hä? Gaty dogry Arslan beg. Gaty gowy pikirleriňizi belläp geçdiňiz. Melike mugallym size söz bereli baş üstüne. Arslan beg gaty dogry aýtdyň. Ine biziň şu wagt tä ýurt daşyna geldim, işläp ýörün men, ýagdaýym gowy zat diýip gepleşýäs-dä indi telefonda habarlaşaňyzda. Oňatmy sen? Hawa oňat. Nämämiz oňat? Biz biriniň bokuny süpürýäs, biriniň çöpüni atýas, biriniň hammalçylygyny edip arkamyzda ýegşerilip 400-500 kilelik Tonnalap agyr ýüküni daşaýar erkek oglanlar, ýaş oglanlar. Şolar maýyp, müjrüp bolup barýarlar ýurda baranda. Türkmen özüni şo jübüsine düşen 200 dollar ýa 500 dollar bolsun, şoňa guwanyp işläp ýör. Ýöne özüniň mertebesini aýaklar altyna serilendiginden habarlary ýok. Ony biz seremizok, ony ýokardaky oturan çüýrük sistemaň edip ýören işi. Olaň plany boýunça gidip duran zatlar bular. Soňam Aşgabada girmeli däl, aý eýläk çykmaly däl. Maşynly girmeli däl, gara maşyn, ak maşyn. Bu zatlaram ýörite milletparazlygy ýaýmak üçin. Halky indi gyryp bilenini gyrdylar, eýdip-beýdip doktorlary nädogry leçeniýe berip gyrdy, türmelere, owadan depelere salyp gyrdylar. Gyrylyp otyr. Indi galanam halk biri-birini duşman bolsunlar, gyrlyşsynlar, ine ýönekeý halkyň içinde-de kim kim urup öldürse öldürsin. Ine şo ýagdaýa eltjek bolup otyrlar. Şoň üçinem hakyky türkmeniň ýagdaýy gaty gynançly. Türkmenistanly men diýmäne utanýas. Hemmämiziň iş etýän işimiz bir pislikli işler. Bir elimizde bok, bir elimizde-de çöregimiz şeýdip tapýas biz şu puly. Eger bir 5 manat ugradybilýän bolsak, näme üçin biz baýlykda dördünji ýerde bolýan bolsak, näme üçin biziň baýlygymyzy ors iýmeli, hytaýlar iýmeli, näme üçin haramguly ýuwutmaly, maňkasyny aşyryp sesini çykarabilmän gorkak ikisem ataly ogul gyran degenler. Türkmeniň adyna ysnat getirýän asyl babaraplylar türkmenlikden silmeli. Tohum tiji bilen. Türkmeni şu derejä getirdi. Şoňa halk azda-kände düşünip başladylar. Ýöne beýlekilerem gözüni açmaly, diňlemeli biziň çykyşlarymyzy. Sapar aga, Halmyrat agadaň esasanam çykyşlaryny diňläň. Diňläň, laýkam basyň, biri-biriňize eşitmediklere eşitdiriň, duýduryň. Mundan ýagdaý bolmaz, bu ýagdaýdan bir zat edip çykmaly. Bizi bir. Köşä sykyşdyrdylar diýer-ä türkmen. Sykyşdyrdylar iýje. Ýurt daşyndakylaram, ýurduň içindäkilerem. Ýa şo taýda sen ölmeli, ýa-da öldürmeli. Ikisinden bir ýol galdy indi. Ine şondan birini seçmeli siz. Owarram men şu Haramgulyň gurbany bolaýyn, Gurbangulyň diýseňiz, onda ölüň sesiňiz semeräňizi çykarman. Heleýiňizem alsynlar, törüňizden süýresinler gelen mahamalar. Gyzyňyzam alsynlar. Mekdep ýaşyndaky çagajyklaryňyzam zorlasynlar. Ýok, menem erkek, ýa men türkmen, meň ganymda oguz gany bar, bir damja-da bolsa galdy diýen özüňiziň mertebäňizi peseltmejek bolýan bolsaňyzam, gaýrat ediň-de gaýtawul beriň. Öz siňegiňizi gorajak boluň. Hiç kim türkmene indi Sapar agaň sözi bardyr, biri gelip edip bermeýär. Ine ruslar size tualet getirdi, Ýene ne ýene diýýäňiz-ä. Ruslar bar arkamyzda. Ruslar seň arkaňda däl, ruslar seň nebit gazyňy sömürmegiň arkasynda. Başga zadyň arkasynda däl. Indi muňa göz ýetirerçe wagt boldy. Bäş ýyldan bäri aýdylyp gelinýär bu zatlar. Ýa ho ta Erdogana-da neme ýazyp ýörediler, pylany näme kömek etmezmikä bize. Hiç kim etmez. Kömek etjek bolsa seň baryň ýoguň syryp süpürip alarda senem çöl beýewan ýurduňda taşlap gaýdar. Seň ýurduňda bir dikeldilýän zat barmy? Bir aeroport ýa pylan ýerde pylan ýol ýalandan asfalt düşen bolýar. Ýollaram-a biwagt. Marydan Aşgabada gidip bileňok, Çärjewden Baýramala gidip bileňok, gidýän bolsaň dört-bäş sany sadaka berip gidýäň, gaýdyşynyňa ýene-de sadaka berip gaýtýarlar, o sadaka aýdyşyp. Sag-aman barsam bolýar diýip. Awariýalaryň sany hasaby ýok, ölüp ýör halk. Şu zatlara näme üçin ýogsa ýollary düzeltmäne garypmy biziň ýurdumyz? Şo zatlary düzeldip bilenokmy? Bilýä. Bilgeşleýin edenok. Şu zatlara göz ýetiriň. Halk ölsün ýok bolsun diýip edilýär. Ýurt satyldy. Hytaýlar biziň gazymyzy diýip gazymyzy alýarlar diýipde Leýla hanym biziň gyzlarymyzam alyp otyrlar. Gazymyzdan geçdik gyzlarymyzam alyp otyrlar. Biziň ahlagymyzy hemme zadymyzy ýok etdiler. Biz bara şu wagt aşak düşsek o balotaň içine oturtsalar Hudaýa şükür diýip otyrys. Biziň düşenligimiziň, ölenligimiziň, ýok bolup barýanlygymyzyň parkynda bolalyň indi azajyk. Ýurdumyz, öz ýurdumyz barka özge ýurtda ölülerimiz galmasyn. Ölenimize-de gynanýan ýok. Aňyrdakylaram hakyky mankurtlaşypdyrlar. Aý Allah rahmet eýlesin diýip üçün ýedisini berip otyrlar ýa şoňa-da güýji ýetýän däldirler. Allah rahmet eýlemesin näme üçin türkmen ölüp tebbet okalmalymy? Öz ýurdumyza öz öýümize saýyp çykaly eýe çykaly. Meň öýüm Türkmenistanda. Meň öýüme eýeçilik etjek bolsam hojalygyma gorajak bolsam diýmek men ilki bilen ýurdumy goramaly. Şu ýurdum abat bolsa ýurdum azat erkin bolsa onda menem azat erkindirin. Ýogsa biziň Bäş ýyl, alty ýyl bärde işläp baryp jaý salanymyz bilen seni o jaýda oturtmaýarlar. Türkmeniň häzir jaýy salyp ýa bir magazin ýöretýänem bolsa elinden alyp otyr. Bir täze köýnek geýse begense alýar ol mahamalar eliňden gaňryp. Bir azajyk özümizi goramany öwreneliň. Nämeden bir ýerde mahama polisler gelip ne azar berdimi ýa şuny ýaly ine şu wideodaky ýalak birine azar berýämi sen başga welaýatdan geldiň diýýämi ýa şoň hak hukugyny bozjak bolýamy hökman wideolary çekiň ugradyň biziň Hasama habar kanalymyza özüňizem şolara gaýtawulyny beriň pert pert jogabyny beriň çekinmäň polisiýa kim olam siz ýaly halkyň içinden çykan bir halkyň dogmasy Orsuň güjügi ýöne. Orsuň götüni ýalap ýörenler. Beýtmäň o bärde men indi utanýan zadym taýda namys edilýär indi kilos mezarlygy biziňki bolup galdy Türkmenistanyň adyna geçirýärler muny. Skoro tapusyny biziň adymyza geçirýär. Ho, kileň diňe türkmenler ölýär. Hiç kim. Şu taýda konsul, ilçi diýenleriňizem türkmene eýe çykyp, Şoň hak hukugyny goraýan adam ýok. Öz türkmenimizem goranok. Öz türkmenimiz gaýta biziň ýeňsämizden urýan. Her kim özüni özi gorajak bolmaly. Öz hak hukugyna özi eýe çykjak bolmaly. Beýdip işlemäne geldim. Aý bir iki-üç müň dollar birikdirdim. Dört-bäş ýylyň içinden ada öldüm Allahu ekber diýip galmaly däldir-ä. Biz öleris aňyrda arkaýyn boluberiň diýip gaýtmadyga yzymyza. Biz geljek diýip gaýtdyga. Ýa aňyrdakylar biz barsak aňyrda näçe adamlarymyzy ýitirdik biz bärde ýurt daşynda ýörenler. Enemiz öldi, atamyz öldi, doganymyz öldi, çagalarymyz zorlandy. E bu bir biziň ar-namys tarymyza kakanokmy azda-kände. O derejede mal bolan däldirse, bir zatlar iýmäni, agzymyzdan iýmäni bilýän bolsak, burnumyza sokamyzok-a şony alýa öňümizdäki nahary. Diýmek, agzymyzdan iýip bilýän bolsak, azajyk kellämiz bilen hem düşüneli şu zatlara. Indi goýaly ha-ha-hi-hini, ol wagt geçdi. Bäş günüm geçdi, şat geçdi diýen neme däl. Şat däl biziň hiç bir zadymyzam. Şatlanara günümiz ýok biziň oturyp möňňürip-möňňürip aglamaly günlerimiz. Ýa-da bir ýumrugy ýere urup ýerimizden kalkyp öz türkmenligimizi özümiziň oguzlygymyzy görkezmeli günümiz geldi. Beýtmäň, çagalarymyzy süýreselerem zat diýemizok, gelinlerimizi zorlasalaram hiç zat diýemizok, etegini galdyryp balaklaryny görüp ýörler hiç zat diýemizok. Gaýta baryp biriniň o nemesini, hyzmatyny edip ýörüs. O şu taýda bir ildeşimize gabat geldim. Iş gözläp ýördüm diýýär. Aý indi gitjek Türkmenistanda-da iş barmyşyn diýýär. Menem aýtdym, gaty gowy habar bu diýdim. Nähili iş barmyş indi Türkmenistanda diýsem, ýok, Aşgabatda-da bakyjylyk etseň 100 dollar berýärmişinler diýýär. How, şu dereje şoňa begenip gidip barýan men ýurduma gitjek 100 dollar üçin Aşgabatda biriniň bakyjylygyny ýapjak diýýär. Bu iş tapyldygy däl, bu çözüm däl. Ýene gulçulyga dowam etýär. Tä mazara sokýançalar gul bolup gezmelilerdir-dä. Türkmene iki gezek ömür berilenok. Ýekeje gezek berilýär ömür. Adam şekilli ýaşamaly dälmi biz ony? Çagalarymyza guwanmaly dälmi? Agtyk çowluklarymyzy söýmeli dälmi? Ölüp galmalymy ýat ýurtlarda? Ölseňem äseni pylany öläýipdir diýenoklar. Adyň yzyň ýitip gitýär. Hiç bolmasa öljek bolsak watanymyz üçin öleli. Janymyzy bermelem bolsa, ganymyz seçilmelem bolsa ýa bir jan alar, ýa bu jany berer. Sag bol Melike mugallym. Gowy pikirleriňi belläp geçdiňiz. Arslan beg size-de söz bereli. Owa, men gysga zaman soňuna hem geliberdik. Ýaňky şu pikirleriň yzyny doldurasym geledi-de. Şu ýaňky hereketler edip duran polisiýa işgärleri, MHM-ler siz şuny unutmaň, ýurdumyza howup halkdan ýa Aşgabada baryp söwda-satyk edýän ildeşlerimizden gelen ýok, howup sizden gelip otyr halkymyza. Ýurdumyza dönüklik sizden gelip otyr. Bu halkymyzyň bu dereje ejizlemegi Bu türkmeniň adynyň munça ýere urulyp pes aşaklamalary, ejizlemegi bu siziň eden işleriňizdir. Bu işleriň içinde eden işleriňiziň içinde siziň hem aýal doganyňyzyň, çagalaryňyzyň ad-abraýy şunuň şunuň içindedir muny unutmaň. Halkymyza hormat goýulmaýarmy daşary ýurtda? Siziň hem doganlaryňyz daşary ýurda çykan wagty şonuň ýaly bolady çagalaryňyz. Öz eden sistemaňyzda gorap ýürýän sistemaňyzy Sizden öňde hem işlediler şu sistemadakiler. Şolaryňam diri galany, galyp bileni çagalaryny Türkmenistanda ýaňky ýaşadyp bileni ýok göbek deme gany daman ýurdunda. U başga ýurtlarda ýaşadyp ýörler. Şo zatlary unutmaň. O türkmen deseler indi bara nähili diýsem eken şu türkmençilikimizden çykalym ýaňky oguzlygymyza dönelim-de şu adymyza çenli üýtgetmesek ýaňky namysymyzy dikeltmeli. Şuny aýdaýyn diýdim sag boluň. Sag bol Arslan kardeşim watandaşlar gaty gowy pikirleri belläp geçdiňiz ene şu ýerde. Şu türkmen diňe Türkmenistanyň däl her bir ýurduň özüniň konstitusion gurluşy bardygyny aýdyp geçdiňiz-de, dogrudanam şo konstitusion gurluş bizde Türkmenistanda hiç haçan ýok. Eger baram bolsa ýere sokdular. Konstitusiýa, kanun hiç bir zat işlänok. Şoň üçin ýaňky ýalak zenanlara basgy edip edip bilýärler bular. Bizem buny bu bu zatlara biz ýol bermeli däl dogrudanam. Halkymyzyň öz hakymyzy, hukugymyzy talap etmegi öwrenmeli. Näme üçin bular bize basgy etmeli? Şo bize ine şo wideony ugradan zenan maşgala biz gaty minnetdarlygymyzy bildirýäs. Sebäbi Türkmenistanyň içinde sen öz arzaňy, şikaýatyňy eder ýaly bir hökümet ýa-da seň arkaňda durup biljek ne polis bar, ne MHM-sy bar, ne hukukçy bar, şikaýatyňy edip biljegem bir ne telewideniýe bar, ne radio, gazet, žurnal, metbugat. Hemmesi diňe Arkadag. Arkadag diýmeseň, şo öňem neme diýýä-dä bir Degişmeçi biri ýaňky ütügimi soksagam arkada diýjekmika diýip dur diýipdir diýip aýdýadylarda ýaňky degişmäni. Şon ýaly hemme zat diňe arkada diýmeli. Arkada kim onda bu ýerde? Bu bir jenaýatkär bir topar. Biz şoň üçin hakymyzy hukugymyzy talap etmäni öwrenmeli watandaşlar. Şu ýerden gepleşigimiziň soňuna-da geliberdik watandaşlar. Siziň hemmäňize Sag bolsun aýdýas gymmatly wagtyňyzy ýitirip sarp edip şu ýere gelip beren gyzykly gürrüňleriňiz üçin pikirleriňiz üçin sag bolsunymyzy aýdýas. Geljekde-de şunýalak ýurduň içinde bir gowy zada ýokda haýsy tarapyndan tutsaň eliňe gelip dur diýip muny kän belläp geçdik biz. Şoň üçin şu şunýalak bir bidüzgünçilikleri bize ýetirip durarsyňyz diýen umyt bilen biziň bilen galmagyňyzy, biziň bilen aragatnaşykda bolmagyňyzy, biziň gepleşiklerimize Halkyň sesi gurujy mejlisiň ýaňky Halkyň sesi kanalymyz bilen gaty ýygy aragatnaşykda bolmagyňyzy şu ýerden size ýatladýas ýene-de ýurtdaşlar, eziz watandaşlar. Hoş sag boluň şu gepleşiklerimize gelip beren gürrüňleriňiz üçin. Ýene-de gepleşiklerimizde görüşýänçäk sag boluň.